Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedova Türkmenistan halkı tarafından impeachment vazifesinden alınmağı. Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov'un Türkmenistan'ın konstitusiyasına boyun eğmeyenliği ve konstitusiyaya karşı gelýänligi, yurdun içinde yüze çıkan kıtçılık ve açlığa karşı göreşmeyenliği, tersine adamları açlığa doğru itekleyenliği sebeple Türkmenistan'ın prezidentinin Türkmenistan'ı dolandırıp bilmeyenliği neticesine gelindi ve Türkmenistan halkı Türkmenistan'ın prezidentine ınamsızlık bildirýär. Bu babatta Türkmenistan'ın konstitusiyasının 57. maddesinин 2. bendi, Türkmenistan'ın prezidenti konstitusiýany ve kanunları bozan halatında Türkmenistan'ın meclisi Türkmenistan'ın prezidentine ınamsızlık bildirip biler. Türkmenistan'ın prezidentine ınam bildirmezlik hakkındaki mesele, meclisin bellenen sandaky deputatlarının ağzından 3'ten 2'sinin talap etmeğine göre seretmek bolor. Türkmenistan'ın prezidentine ınam bildirmezlik hakkındaki çözgüt, Türkmenistan'ın meclisinin bellenen sandaky deputatlarının 4'ten 3 bölüğünden az bolmadyk seslerin köplüğü bilen kabul edilýär. Türkmenistan'ın prezidentini vazifesinden çetleştirmek hakkındaki mesele, ähli halk sağlaşygyna goýulýar. Ara girýär. Şol bir sanda kanun çıkaryjy we deputatlaryň döwlet höküminde güýjüniň galmanlygy sebäpli Türkmenistan'ın halkı güýjüni deputatlar we beýleki guramalardan izine alýar. Türkmenistan'ın halkı bolan biz öz ykbalymyzy keskitlemek baradaky mizemes hukugymyzy esaslanyp watanymyzyň häzirki we gelecekde ykbaly üçin jogapkärçiligimizden ugur alyp, ata-babalarymyzyň agzy bir, parahat we oňuşykly ýaşamagy ünden wesiýetlerine öwrarlygymyzy beýan edip, milli gymmatlyklarymyzy we behbitlerimizi gorap saklamagy, Türkmenistanyň garaşsyzlygyny, öz yktyýarlylygyny, hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýyny puktalandyrmagy maksat edinip, her bir adamyň we raýatyň hukuklaryny hem azatlyklaryny kepillendirip, cemiyette raýatlyk asudalygyny we milli agzybirligi üpçün etmäge, halk häkimiýetiniň hem de demokratik, hukuk we dünýewi döwletiň esaslaryny berkarar etmäge çalışyp, prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň Türkmenistanyň konstitusiýasyny, beýleki kada kanunlaryny gödök bozany we Türkmenistanyň konstitusiýasynda ýazylan hukuklarymyza kepil bolup bilmänligi sebäpli Türkmenistanyň prezidenti wezipesinden meýletin gitmegini talap edýäris. Impeachment of President of Turkmenistan, Gurbanguly Berdimuhamedov by dint of people of Turkmenistan. President of Turkmenistan Gurbanguly Berdimuhamedov has been distrusted for not obeying the Constitution of Turkmenistan and disaffirming it. He has been distrusted for not taking action for current famine and starvation in Turkmenistan. Instead, his actions lead people to poverty. Therefore, he is not eligible to be President of Turkmenistan according to Article 57 Section 2 of the Constitution. In case of violation of the Constitution and laws of Turkmenistan by President of Turkmenistan, the Parliament may express no confidence in him. The issue of no confidence can be considered at the request of no less than 2/3 of the established members of the Mejlis. The decision of no confidence is adopted by at least 3/4 of the established members of Mejlis. The question for removal of President of Turkmenistan from the office is put on national referendum. For the same circumstances, legislative branches and members of the Mejlis has been dismissed by people of Turkmenistan due to their powerlessness. We, the people of Turkmenistan, based on our inalienable right to determine our destiny, proceeding from the responsibility for present and future of the motherland, expressing loyalty to the covenant of ancestors to live in unity, peace and harmony, with the aim of protecting the national values and interests, strengthening the independence, sovereignty, the status of permanent neutrality of Turkmenistan.
guaranteeing the rights and freedoms of each person and citizen, and seeking to ensure civil peace and national accord in the society, to substantiate the foundations of democracy and democratic, legal, secular state, we are calling Gurbanguly Berdimuhamedov to abandon his presidential position for tactlessly neglecting Constitution of Turkmenistan and its laws.